Türkmenistanda bank hesaplarından pulu naqdlaştırmaktaki kıyınçılıklar yine de güçlendi. Rayatlar bank kartlarına geçirilen aylıklarını ve pensiyelerini naqdlaştırmağa finansiarka bankomatlarda yeterlik pul bolmayar. Çekip bolyan pulun möçverine çäklendirme girdiler. Bu nowatlaryň döremegine getirýär. Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary paýtagtyň banklaryndaky soňky ýagdaýlar barada habar berýärler. Şunlar paýtagtyň banklarynda ýerleşen bankomatlaryň öňünde nowatlar köpelýär. Aşgabatlylar aýyň başynda hasaplarına geçirilen aylıklarını ve pensiyelerini almağa finansiarlar. Türkmenistanyň raýatlarynyň işleýän gatlagynyň aylyk zähmet haklarynyň bank kartlaryna geçirilmegi bilen adamlaryň gaýgy aladasy gutormaýar. Olaryň nirede we nädip naqdlaşdyrmak kynçylygy dowam edýär. Dip habarçymyz 11 aprelde paýtagtdan habar berdi. Ýurtda döwlet idara karhanalarynyň işgärleriniň aýlyklarynyň we raýatlaryň pensiyalarynyň hem kömek pullarynyň naqdäli görnüşde hasaplaryna geçirmek tejribesi mundan 8 ýyl çemesi odal ornaşdyryldy. Azatlyň Aşgabatdaky çeşmesiniň 11 aprelde uradan video ýazgysynda Aşgabatyň bank binalarynyň öňünde onlarça adamyň bankomatlaryň öňünde üýşüp duranlygyny görse bolýar. Azatlyk radiosy öz çeşmeleriniň howpsuzlyk aladalary sebäpli videolary çap etmekden saklanýar. Naqd pul ýurtda esasy hasaplaşyk usuly bolmagynda galýar, hatda köp sowdan okudunda plastik kartlar bilen töläp bolmaýar. Şeýlelikde ýylatda pulny naqdlaşdyrmakdan başga çäre galmaýar. Adamlar her gije gündüziň dowamında diňe 900 manat möçberinde pulu naqdlaşdyrmak barada bankyň girden çäklendirmesinden kösenýärler. Bu çäk ähli banklara we ähli bank hyzmatlaryna degişli. Ondan artyk pulu naqdlaşdyrmak üçin 24 saat geçmeli. Dip habarçymyz aýdýar. Türkmenistanyň maliýe resmiýetleri milli banklaryň müşterileriniň naqdlaşdyrmagy üçin puluň möçberine girdilen çäklendirmeleriň we ýyllar boýy bankomatlardaky pul ýetmezçiliginiň sebäplerini resmi derejede düşündirmediler. Şäher ýaşaýjylaryna garanda owa ýaşaýjylarynyň ýagdaýy hassa agyr. Olar pullaryny naqdlaşdyrmak üçin etrap merkezlerine barmaly bolýarlar. Geçmişde owalardan şäherlerde pul naqdlaşdyrmak üçin ýörite resmi namalaryň bolmagy hem talap edilipdi. Emma häzirki wagtda käbir şäherleriň ilaty hem puly naqdlaşdyrmak üçin has uly şäherlere gatnamaga mejbur boldular. Serhelawat şäheriniň ýaşaýjylary naqd pul üçin 300 kilometr töwerege ýol söküp Marynyň welaýet merkezine gatnamaly bolýarlar. Sebäbi günorta şäheriň özündäki sanlyca bankomatlara pul seýrek salynýar. Üstesine bu welaýetde bank kartlaryndan çekip bolýan naqd puluň 800 manat möçberinde ketgitlenen çägi adamlary aýlyklaryny naqdlaşdyrmak üçin 2-3 gezek welaýet merkezine gatnamagy mejbur edýär. Türkmen ýolbaşçylary ençemel bäri saklanýan naqd pul ýetmezçiligini diňe bir gezek resmi derejede agzapdy. Gurbanguly Berdimuhammedow prezident döwründe 2019-njy ýylyň awgust aýynda bankomatlarda naqd pul ýetmezçiligini boýun alypdy. Ýöne ol şonda pul ýetmezçiligini tehnik kynçylyklar bilen düşündirip resmiýetleri günäkärläpdi. Şondan bäri häkimetler meseleniň sebäplerini öwrenmegiň we düzetmegiň ýerine nowatlary dargatmaga we gizlemäge çalışýarlar. Hususan da döwlet ýolbaşçylarynyň welaýatlere saparlarynyň öňýany adamlara bankomatlaryň öňünde üýüşmek gadagan edilýär. Ýatlasak 2020-nji ýylda tutuş ýurt boýunça bankomatlary söküp aýyrmak boýunça işler geçirildi. Türkmenistanyň Merkezi Bankynyň resmi websaytyndaky resmi maglumaty görä, häzir tutuş ýurt boýunça 2144 bankomat işleýär. Iň köpüsi paýtagtda, ondan soň welaýet merkezlerinde ýerleşýär. Müşterilere jemi 5.645.000-den gowrak bank karty berilipdir. Aşgabatdaky Skybar meşhur kluby Türkmenistanyň prezidentiniň dogany garandaşlary bilen bagly bolan uruş dabalary barada habaryň ýaýramagynyň ýygyany ýapyldy. Aşgabatdaky ol baryň ýapylanyny garaşyp Türkmen Okut News neşri habar berdi. Ol ýerde bolan waka barada Zatyk radiosynyň habar bermeginden soň baryň ýapylanyny gaýdylýar. Bu wakada prezidentiň dogany ogluny Şamrat Rejepow Skybaryň işgärni we mehmanlaryny uranyny gaýdylýardy. Şamrat Rejepow bilen bagly bolan çakmyşyk barada Zatyk radiosy ýanwar aýynda habar beripdi. Şaýatlaryň biri meşhur Skybardak çakmyşygyň 6-njy ýanwarda agşamary şol ýere prezidentiň garyndaşy bolan Şamy Bekanunçy ady bilen tanalýan Şamrat Rejepow gelenden soň ýüze çykandygyny aýtdy. Barda henide müşteriler bardy. Birden gapydan gyýtga ýakly gyýtga boýly semizrek bir adam harby serkerdäniň ýörüşi ýaly ýörep girdi. Onuň ýanynda 2 jan penaty bardy. Ol barmyna ýakynlaşdy we oňa gyýryp başlady. Näme üçin hemmeti ýok bolmady diýip onuň ýüzüne ýumruk çaldy. Gen galdyrjy ýeri barmen hem oňa gaýtaryp berdi. Soňra jan penalar barmeni tutdular we şammy ýegen ony ýene birnäçe de urdy. Ýöne soň jan penalar barmeni $200 berdiler.
Deyip barda yüze çıkan ýagdaýa şaýat bolanlaryň biri gurrun berdi. Onuň sözlerine görä şammy munyň bilen köşeşmändir we beýleki oturan myhmanlary da azar berip başlapdyr. Ol baryň içinde doňup galan adamlaryň arasynda aýlanyp başlady we göwreli aýaly bilen oturan bir ýaş ýigidiň stoluna ýakynlaşdy. Oňa üns bilen seretdi de birden gyzyň ýüzüne urdy. Onuň adamsy böküp turdy, hopsulyk işgärleri ýigidi tutdular we goşadyrnak içinde meşhur ýegen ony ýençdi. Şondan soň zalymlaryň üçüsi gitdiler. Adamlar gizlenen ýerlerinden gaýdyp gelip gaharly dargadylar. Deyip şaýatlaryň ýene biri gurrun berdi. Türkmen Nokot News neşriniň çeşmesi prezident Serdar Berdimuhammedowyň dogan oglunyň hakykatdan Sky barda dawa turdanlygyny we myhmanlara azar berenligini tasdiklaýar. Ýöne ol bu ýagdaýy has ýumşak beýan etdi. Her nähilde bolsa Aşgabat ýaşaýjylaryň arasyny meşhur bolan Sky barda şammy sebäp ýüze çykan çakmyşyk barada medeniýetde maglumat ýarylandan soň ol ýapylypdyr. Indi bolsa prezidentiň dogan garyndaşlarynyň goşadyrnak içinde medeniýetli dinç alyşy bilen bagly ýeriň daşary ýurt köpçülikligiň habar beriş serýetlerinde ýene ýüze çykmagy, galmagalçy dogan oglanyndan diýilmek mümkin bolmandygy üçin iň bolmanda ol edaradan diýilmek mümkin diýilen karara gelindi. Deyip Türkmen Nokot News ýazýar. 38 ýaşly Rejepow 63 ýaşly Durdunabad Rejepowanyň ýany Gurbanuly Berdimuhammedowyň 5 tane täsirli we arka tapynyp baý bolan aýal doganlarynyň iň ulusynyň ogly. Rejepow öz dogan ogluny Türkmenistanyň Gyzylyarma jemgyýetiniň öňkü başlygy Gülnawat Döwletowanyň gyzy bilen nikaly. 61 ýaşly Döwletowa Gurbanuly Berdimuhammedowyň beýleki bir aýal dogany bolmaly. Dinçleriň pikirine görä doganlar ýurdun ozalky prezidentine güýçli täsir edýärler. Aýdylýan gep kurulunlara görä Rejepow gaýnynetiniň wezipesinden peýdalanyp Gyzylyarma jemgyýetçilik guramatynyň üstü bilen çilimi we beýleki haritleri ýurdu getirmekde peýdalanyp gümrük salgytlarynyň gaça durup gelýär. Ilkinji maşgalada bolan beýleki doganlar ýaly Rejepowlar hem ajaýyp baýdylar. Girdejili şertnamalary we döwlet emlegini nyrklarynyň peseldip hususlaşdyrmagyň mümkinçiliklerinden peýdalandylar. 2021-nji ýylda guramaçylykly jenaýet we korrupsiýa barlygy merkezi tarapyndan geçirilen barlygda Hajymrat Rejepowyň dolandyrýan firmasy Türkmenistana azyk önümlerini getirmek barada 25,17 milyon Amerikan dollaryna barabar bolan şertnama baglaşylandygy hakda habar berdi. Barlygyň kesgitleşýärli kampaniýanyň azyk önümlerini getirmekde tejribesi hem ýok eken. Rejepowlaryň özlerini alyp barşy we olaryň sosial ulgamlarda kaşaň durmuşynyň görkezilmegi türkmenleriň arasyna yaramaz garaýşy döretdi. Merkez ýurtlarynyň arasyna 6 milyona goly ýylaty bolan bu ýurdun halkynyň aglaba bölegi garyplyk derejesinde ýaşaýar. Sosial ulgamda bolan şeýle maglumatlaryň köpüsi öçürildi. Käbir maşgalary bolsa 2022-nji ýylyň martyna geçirilen bir kontrollukdaky saýlawlardan soň Serdar Berdimuhammedow prezident wezipesine girişende Instagram hasabyny yapdylar. Aýdylşyna görä 42 ýaşly Serdar Berdimuhammedow köp wagtdan bäri öz dogan oglanlaryndan närazy we olary maşgalany maskaralaýar diýip aýplaýar. Prezidentlik kasamyny kabul ediş dabarasynyň bary ýok bir aý geçenden soň Serdar öz daýdysy we şamradyň gaýnynysy Gülnawat Döwletowany Gyzylyarma jemgyýetiniň başlygy wezipesinden boşatdy. Döwletow öz wezipesinden peýdalanyp insan-perwer kömek hökmüne gelen däri dermanlary öz ulgamy bilen hususy dermanhanalarda bekanun satdyranlygy barada ýurtda gurrunlar boldy. Soňky aýlarda Lewawyň kerki etrafynda göwreli aýallaryň çagy dogurmak üçin yüzlerçe kilometr ýol aşyp, velayet merkezi Türkmenabad şäherindäki lukmançylyk merkezlerine gitmegi bilen bagly wakalar göz görteli köpeldi. Yerli ýaşaýjylar munyň sebäbini göwreli zenanlaryň öz ýaşaýan sebitinde kadaly lukmançylyk kömegini alyp bilmeýändigi, sebitde öz hünerini bilýän lukmanlaryň azdygy bilen düşündirýärler. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 11-nji aprelde sebitden maglumat berdi. Soňky aýlarda Kerkiniň hasahanasynyň bäwekxana bölümine baran göwreli aýallaryň arasynda akusher ginekolog tapdyrman çagany şepagat uýalarynyň dogurtmaly ýaly wakalar köp boldy. Bu ýagdaýlar eşidýän göwreli zenanlar we olaryň ýan ýoldaşlary 200 kilometr çemesi ýol sökmeli bolsa Türkmenabada gidip çagalaryny şol ýerde dogurtmagy makul hasaplaýarlar. Diýip ýagdaýlardan habarly Kerkili zenan anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Üstesine de Kerkili ýaşaýjylaryň ençemesi soňky döwürde sebitiň lukmançylyk edaralarynda bäwekleriň şikesli ýa-da ölü dogulmagy bilen bagly wakalaryň hem artandygyny belliýär. Bu ýagdaýlar göwreli zenanlary aladalandyrýar. Adamlar bu bolýan, görýän we eşidýän zatlaryndan gorkup göwreli aýallaryny Türkmenabadyň ene mährim merkezine ýa-da Çağlar vilayet hasahanasynyň bäwekxana bölümine alyp gidýärler. Men hem şonu etdim. Ýollar weýran bolup ýatyr. Maşyna barýançak aýalym gaty kösenli.
Dip yakynda göwreli aýalyny Türkmenabada alyp giden Kerkili ýaşaýjy anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Yerli ýaşaýjylar Kerkiniň hassahanasyndaki lukmanlaryň aglawasynyň öňünden para bermedik göwreli aýallaryň saglygyna kadaly seretmeýändigini hem belleýärler. Para vermedik göwreli zinanlaryň ýüzüne hem seredilmeýär. Türkmenabadda hem göwreli aýalyňy we täze doglan çağaňy talaba laýyk seredilmek üçin eli aklyk, ýagny para vermeli bolýarsyň. Onuň meçberi 2000-4000 manat aralygyna üýtgeýär. Kerkiniň lukmanlary bu parany hasap etmeýärler. Dip ýagdaýlardan habarly yerli ýaşaýjy Kerkiniň we Türkmenabadyň hassahanalarynyň gaznasyna geçirilmeli resmi töleň möçörüniň deňdigini hem belledi. Türkmenabadyň ene mähri merkezinde işleýän bir şepagat uýasy anonim şertde habarçymyza beren maglumatynda Kerkiden lukmançylyk edarasyna gelýän göwreli aýallaryň sanynyň köpelendigini tasdiklady. Hususan da soňky 2 aýyň dowamında öňküsinden hem köp göwreli aýal gelýär diýip şepagat uýasy belledi. Azatlyk bu ýagdaýlar barada Kerkiniň we Türkmenabadyň hassahanalaryndan resmi tesvir alyp bilmedi. Redaksiýanyň baýdylanlar barada Vilayet Saglygy goraýyş bölümi bilen telefon arkaly habarlaşmak synanşyklary hem başa barmady. Bellesek bu maglumat Türkmenistanda göwreli zinanlaryň öz ýaşaýan sebetinde kadaly lukmançylyk kömegini alyp bilmeýändigi barada azatlyga soňky ýarym aýyň dowamında gelip gowşan ikinji maglumatdyr. 27 martda Mardak habarçymyz Mary şäherindäki ene mähri merkeziniň we Mary etrap hassahanasynyň göwreli gelinlerden doldugyna habar berdi. Olmunyň 1 ýyl ozal awatlaýyş işleri geçirilip başlanan 2 sebit hassahanasynyň henüz hem ýapyklygyna galýandygy bilen baglanşyklydygyny aýdypdy. Prezident Volodymyr Zelenski Ukrainanyň ýaranlaryny ýeni döwürgedek öz söwüşýän ýurduna has köp howa goranç ulgamyny bermäge çagyrdy. Bu çagyrş Orsiýetiň Ukrainanyň energiýa deskalaryny eden ýogul hüjümleriniň ýüzlerçe müň Ukrainalyny elektriksiz, toksuz galyran wagtynyň ýa-da edildi. 11 aprelde Litvanyň paýtagty Vilniusa 3 deňiz başlangyjy sammitine gelen Zelenski agda döwletleriň 12-sinden bolan kärdeşleri bilen duguşup Orsiýetiň barha ýygymlaşýan hüjümlerini garşy durmak üçin öz ýurduna berilýän gollagyň has güýçlendirilmegini gazanmagy çalışjakdygyny aýtdy. Her wagtda esasy wezipe howa goranç ulgamyny berketmek, Ukrainanyň goranmak güýçleriniň gyssagly zerurlyklaryny kanagatlandyrmak we Rus terrorçylygyny ýeňip geçmek üçin halkara gollagyny berketmek diýip Zelenski Vilniusa gelenden soň öňkü tweetlerde X platformasynda ýazdy. Zelenski buradan Orsiýetiň köp sanly pilotsuz uçar we raketa bilen hüjüm edip Ukrainanyň azalýan howa goraw ulgamlaryny we ok därlerini mazaly agram salanlygyny aýtdy. 40-dan gowrak raketa atyldy. 40 töweregi hüjüm pilotsuz uçary uçuruldy. Raketalaryň we şahit dronlarynyň käbiri urulyp ýykyldygynyň sagam diňe bir bölegi diýip Zelenski Telegramda ýazdy we soňky hüjümi elhenç diýip häsiýetlendirdi. Ukrainanyň howa güýçleri aýratenlikde 11 aprelde edilen hüjümde howa goraw ulgamynyň 39 pilotsuz uçary, 16 sany ganatly raketany we 2 sany dolandyrylýan raketany urup gaçyranlygyny aýtdy. Zelenski Ukrainanyň ýaranlaryna ýüzlenip olaryň has şalt hereket etmeklerini sorady. Ukrainanyň özüni goramak mümkinçilikleriniň üpçün edilmegine çagyrdy. Howa gorançy we beýleki goranç gollawlary gerek. Göz yummallal, muny beýle uzak wagtlap ara alyp maslahatlaşmaly diýip Zelenski ýazdy we Moskwanyň Ukrainany gara görmezden bombalamagyna ýol bermegiň Orsiýete dünýä dogul salmak mümkinçiligini bermek bolup durýanlygyny sözüne goşdy. Egerde Russiýa muny dowam etdirmek ruhsat berilse, Rus raketalary we şahitleri diňe bir Ukraina gelip urman, hem onuň hyzmatdaşlarynyň aýgytlylygyna hem hüjüm etse bu terrorçylyga berilen global ygtyýarnama bolar diýip Ukraina lideri ýazdy. Orsiýetiň raketa we pilotsuz uçarlarynyň 11 aprel güni ýerden Ukrainanyň 4 sebitine eden hüjümine esas nyşany energiýa deskalary boldy diýip energetika ministri Kermen Halushchenko aýtdy. Kharkov, Zaporizhye, Lvov we Kiyev sebitlerini öňürji, ýagny generator deskalaryna we geçirji ulgamlara hüjüm edildi. Energetika işgärleri urulan darbalaryň getiren ziýanyny aradan aýyrmak tagallalaryny edýärler diýip Halushchenko Facebook hatyny aýtdy.
Ukrainanyň ikinji uly şäheri, Rus serhedinden 30 kilometr uzaklykda ýerleşýän Kharkiv 11 aprel günü irden ýene Rus hüjümüniň esasy nyşanasy boldy. Yerli resmiler bu şähere 10 sany howa darbasynyň urulandygyny habar berdiler. Urulan darbalar 200 000-den gowrak Kharkovlynyň energiýa üçinçiliğini kesdi diýip Ukrainanyň prezident edarasynyň başlygynyň ornwasary Aleksey Kuleba Telegramda aýtdy. Her wagtda pida bolanlar ýok, maglumatlar täzelenýär. Bize ýem elektrik togynyň kesilen ýerlerini düzeltýär diýip Kharkowyň Harwad administrasiýasynyň başlygy Oleg Sinehubov Telegramda ýazdy. Kharkov şäheriniň häkimi Ihor Terekhov bolsa, zarwalaryň jemgyýetçilik transportyna we elektrik liniýalaryna kynçylyk töredenligini aýtdy. Metro gelýän bir neçe sagatda ýapyk bolar. Şu sebäpden barýan uğurlaryňyzy öňünden pikirleniň diýip Terekhov Telegramda ýazdy. Orsiýatyň Kharkov şäherine edýän hüjümleri soňky hepdelerde has güýçlendirildi. Şäher häkimi Ihor Terekhov ýakynyna S-300 kysymly raketalaryň Orsiýatyň Belgorod sewtinden Kharkov şäherine gelip ýetmek üçin bary ýogy 40 sekund wagtyň gerek bolandygyny aýtdy.